Aşgabatda kanselyariya haritleri gymmatladı, olar tapmak kıyınlaşýar. Ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuna ilatyn ulanýan käbir kanselyariya haritlarynyň bahalary ýygyderli ütgäp, mundan azal dollaryň bahasynyň kadaly wagty 35-40 manatdan satylan 500 litrik A4 kagyzynyň gutusynyň bahasy häzirki wagtda 80 manada, ozal 30-50 teň aralygynda bahalanan şarly ruçkolaryň bahalary 2 manada çykdy. Aşgabatda ýaşaýan ýazyjy we synçy Amamrat Bugaýew bu ýagdaýlary tasdiklap agzalyan haritlaryň ýetmezçilik edýänligi barada gurrun berdi. Türkmenistan'da da sonku döwürde haritlar wagtynda da gahatçylyk, kıtçylyk dowam edýär. Ne bir böyle görülüp duran derejäçeli barp ýetdi. Türkmenistan'da kanselyariya haritlarynyň böyle köp görnüşleri ýetmezçilik edýär. Gıptadyňda gitdiňse bahalar ýa ol öňkünden gymmatlaýar. Diýip ol aýtdy. Synçynyň sözlerine görä ýurtda dollaryň bahasynyň durnukly döwrüne ýagny valyutanyň gara bazardaky bahasy bilen bankdaky narhynyň durnukly bahadan satylan döwrüne bir gutusy 35-40 manat aralygyna satylan standart diýişler häzirki wagtda 80 manada çykdy. Ortiýetde önlerilen iş kağıtlarının bahasy 500 litrik brutynyň bahasy orta azap bilen 35-40 manada durýardy. Ine häzir kurlerde o şol kağıtlar olaryň bahasy 80 manatdan aňyrdy. Diýip paýtagtly synçy belledi. Şol bir wagtyň özünde ýylan taratyna şarikowy ruçka diýilýän şarly ruçkolaryň da bahasynyň galanlygyny ýerli synçy gurrun berdi. Onuň sözlerine görä agzalyan ruçkolar Türkmenistana esasan Hytaýdan we Orsiýetden import edilýärdi. Olar şol şarikowy ruçkolaryň biriniň bahasy 30 teňe gymmat bolany 50 teňe diýär. Şolaryň da bahasy 2 manada ýetdi. Diýip Bugaýew aýtdy. Gurrundeşligiň dowamyny ýerli synçy agzalyan haritlaryň bahasynyň gymmatlamagy bir ýany, olary aňsat tapyp bolmaýanyny hem sözüniň üstüne goşdy. Bu ýagdaýlaryň mümkin bolan sebäpleri barada gurrunga dowam eden söhbetdeşimiz ýerli işgörler üçin daşary ýurtlardan harit getirmegiň agyrlaşandygyny, sebäbi dollaryň resmi kursyň satyn alynmagyny belli firmalara ruhsat berilýän bolaýmasa, hemme işgörde bu mümkinçiligiň ýokdugyny aýtdy. Sebäbi ýurtda belli firmalar bolaýmasa, Türkmen manadyny daşary ýurt valyutasyna konvertasiýa etmek, ýene gaýret etmek bu günlükçe kıyınlaşýan ýagdaý. Diýip Bugaýew belledi. Haritlaryň gymmatlamak prosesiniň gysga wagtyň içinde bolup geçmeýändigine ünti çeken synçy, kagy dönümçiligindäki hunärmenleriň sözlerine talgylanyp, agzalyan kagylary Türkmenistana öndürmek üçin ýerli mal terişdeleriniň dolu diýen ýaly tapdyrýanyny aýtdy. Şeýle-de synçy bu kagylaryň ýurtda öndürilýändigini ýöne olaryň hiýiliniň pesdigini aýdyp sözüniň üstüne ýetirdi. Olaram bir Türkmenistanyň özünde çok kagylary öndürýärdiler, ýöne şu öndürilýän kagylary Hytaýdan juda pesdi. Häzir hem şolar Hytaýdan pes ýokun bolmasy dünýä bazaryna hyryzar tapyljak kagy öndürmäge Türkmenistanyň çiğmal näse diýen bar diýip şol ordan işleýän spesialistler, hunärmenler gurrun berýärler. Diýip Aşgabatda ýaşaýan ýerli synçy Amamrat Bugaýew notady. Türkmenistanyň bahalaryň ýokarlanmagy bilen bagly maglumat üçin aýdylsa, fevral aýynyň soňky 10 günlüğiniň başynda Aşgabatda import edilýän senagat haritlary 80 götürüm, mart aýynyň 1-nji 10 günlüğiniň ortalaryny senagat haritlary öňküsiniň üstüne ýene-de 50 götürüm gymmatlapdy.